Yurtda siflis keseli ýaýrady diýip köp sanly habarlar gelýär. Bu tolkunyň çeşmesi bolsa ýurdun ähli hassahanalarına aýallaryň mejbury barlyga çağırmagy bolup durýar. Barlyklarda barlydan geçen aýallara rak keseliniň analizi alınýar diýip aýdylýandygy Daşoğuz, Mari, Lewap we Aşgabatda ýaşaýan aýallardan bir-birinden garasyz görnüşinde maglumatlary jemlemek başardy. Emma bu ýagdaýyň ýyzarlananda düýbünden başga bir hadise bilen ýüzbe-ýüz bolduk. Hakykatda rak kesel üçin analiz alınman. Onuň ýerine ýokunç keseli bolan siflis keseliniň analizi alınýandygy belli boldy. Bu ýerde ýokunç keseliniň üstüni örtmek üçin rak hastalygy öňe çykarylýar. Öňe çykarylmagynyň sebebi bolsa ýokunç keseller rak hastalygyndan has howply hasap edilýär. Siflis keseli köpülenç ferenge ady bilen hem tanalyp Treponema pallidum adly mikroplaryň emele getirýän hastalygyna berilýän addyr. Jinsy gatnaşyklaryň netijesinde çalka ýaýrayan bu hastalyk wagtynda bejerilmese beýnide, nerwi sistemlerinde, gözde we içki organlarda agyr zeperler galdyryp ölüme sebäp bar edýär. Hastalygyň ýurtda giňden ýaýrandygyny dile getiren Çerjow şäheriniň ýaşaýçysy bize şolary görüň berýär. 13 ýaşly gyzlardan başlap uly ýaşly adamlaryň hem arasynda giňden ýaýran bu keseli saglyk işgärleri aýak aldygyna gizläp gelýärler. Ýöne bilen hemme aýallary uçdan tutma barlyga çagyrýarlar diýip ildeşimiz belläp geçýär. Yaş kızlarımız bizim 13, 14, 15 yaşındaki kızlar bozulup gidiyor oturan. Bu keseliğin yayramanın sebebi yankı yaş kızlar giyicilerine çıkıyorlar. Öz tenini satıyorlar, kıynansak da. Taksislerin bilye sebebi giyici işleyen taksisler hemşe köşede oluyor. Bu kızlarımız hem yaş kızlarımız hem giyicilerine çıkıyor, tenini satıyor. Şu sebepten bu keseli yayra gitti Türkmenistan'ın içinde. Ondan bizim mediklerimiz ona doğru kesel aydan yoklar. Bu kesel infeksiyonlu kesel. Ne için bu keseli hiç kim önüne alıp bilen yok. Ne için bu zatları önüne çıkan adam bolan yok, dur diyen adam bolan yok. Simeni vraç diyerler, kontrole gel diyer. Hemme kime baştan uca, hemmesine aydiyalar, çağıryalar, gelin kontrol edeyim. Şehirlerin içinde hem Tağışı Şonyalı, Dövlet Mehmet Azadı adındaki institut, hemme gelirler şu yerdeyim, barla geçirdiler. Ne için bu zatları siz aydanız yok? Nerede hükümet? Hükümet ne için ses çıkaramız yok? Bizim şu Türkmenistan içindeki bu olan gelin kızlarımızın halını hemme kim eşitsin. Bu keselçiliğin ýyzyny ýyzarlan habarçylarymyz hemmeni hayran galdyrjak maglumatlaryň üstüne açmagy başardylar. 13 ýaşly gyzlardan başlap tä uly ýaşly aýallar üçin siflis bilen kesellemeginiň arkasynda organ işgärleriniň ahlaksyz hereketleriniň bardygy aýdyldy. Köplenç enatas ýurtdaşynda bolan gyzlary jinsy bäkwetlerde ulanmagy sebäpli ýaş gyzlaryň arasynda bu keseliň has hem köpelendigini habarçylarymyz öňe sürdiler. Mysal üçin İçeri İşler Ministrliginde geçirilen siflis barlygynda şol ýerde işleýän erkekleriň 90 götürüminde siflis keseliniň bardygy we şol bir wagtyň özünde esasy ýaýradyjy bolup durýandyklary aýdyldy.